bir yarım ay töweregi tejribeçiligi şo kärhanada geçmeli. Ertirden işläp başlaýar. Okuw näme? Okuwdan şol, okuw tejribeçiligi. Nisip bolsa göwnüler ýetse. Okuwdan soň şol ýerde işe galmamyz da mümkin. Idinin däýtekmika? Ýoklugy diňme dursun şo taýda. Ahir soň gaçyrany bilip gelerle. A bilmän gidiberse näme? Ay onu da ýür eýesim gözläli. Ýür. Ýür onu da eýesim tapaly. Ine eýesi. Ayolan, apjyňyz gaçyrdyňyz. Sağ olun. Agil, sağ ol diýe. Buyur. Sizem sağ olun. Bolýa, ikimizden sağ olur. Oğlum, Rahmetcan, seni minni gözlü vasık etmeli. Eten bilen ama atlatlaştık. Ho oğlum, kakaň diýenini diňle. Meňem aktyk sözüm gelýär. Ine öňe täze jaý alanlydyň. Netibedenden kakaňa jaýam berildi. Gelejege de aňsat del. Öýleriň işi kyn düşýär. Bir täze jaýy, bir gelin düşürürler oğlum. Ece, kaka, alat etmeň. Meňin tek öýlenmek pikirme ýok. Ýöne gözüňde tutýan maksatlarym bar Ece. O näme maksady? Gözüňde tutýan gyýdyň bolmasa, ödüm ugruny çykjak. İlkinji maksadyň maskala öý bolmalydyr oğlum. Galan ratlar dura bara bolar oğlum. Ece, ağamın gözüňde tutýan gyýdyna bilemok welin, gözüňde tutýan maksatlara barmyş. Ece, kaka, bu da atlar son buluşurdu. Men bir adyçyk işim var. Uy. Ana, ine. Şu öýlenmekden söz açdyň ene şeýdi pergedek turýada ötädik ya. Gelin. Kemaljanam işten ýadak gelir. Burşlapçyk uňaş pişiräý. Söyleme, gülýalam boldy. Ýygy dagy janyň alyp barýar. Oğul janyny da bir dağıtyrayyn. Özi ýaly bolmaýyn. Oňşy kapsama açyk gyýdmy? 3 sany kulüpüm. Her renkinden biri. Azalından, ýaşlyndan, näme renkinden gerek. Hangy ýaşlanan her renkinden biri. Üýmelerim golsundan inne çykandan aldy. Bir gözel çommak, gözel dakynaylar. Gözel çommak, gözel dakynayyn diýýäm gyz. Durun ýerde kal, oğulcan. Men saňa maňa gözel dakynmany geçerýärlik ederim.
Men häzir sen yerinden gozgon yançaň, Hüda merkezine varıp çık. Sen aydan matalarından iki alıp gelme yani. Ece. Yüreğimi yardım. Neymiş yapıyorsun birader? Ha Oğulcan'a araşıp dur. Häzir deyip olin çıkar yerde çıkan ok. Ece men kütüp var yani. Nire? Dostum yanına var kaçsa. Bu da ne konuşuyum tağat. Ecemlere gidip geliyen sen seredeysin neydi? Vay Ecem öyle yok dinle kendine. Geleceğime yok dedim yani. Ecem bana dedim. Bunların bağırtı şeyle de. Ähli işi mevzusuma at yanıda herine bir yerden çıkyanız. Ece ödün göz kulak bolarsın da mena gideceğim. Behwit, tecrübeçilik döwrüne bulara özüň ýolbaşçylyk edersiň. Olaň işine hili öwrenjegim taňa bagly bor. Soňam näme? Därde işe galjygym tapylmagy mümkin. Olam ihlasyňa da başaryňa da bagly bor. Düşnüklimi? Ha, bugün ýer aýtdyň okuwdun. Bolýa. Hawa bolýa jeren. Ya taňa 4 ha. Hawa bolýa jeren. Bolýa jeren olma taňa 4 baraýmymy? Bolýa. Eti doğanım qeydilen gurlaşar. Näme? Nur doğanım qeydilen gurlaşar. Gurlaşar näme? Oğlan mı? Qeydilen gurlaşar. Siz qeydilen gurlaşman diýdi de özüm saýlap çykyp beren diýdi Ece. Smurdım. Doğrudan şey diýdim ben. Yürü. Ece, dur. Ýöne men aýtdym diýäými? Bolýa. Kim bilen gurlaşan? Kurtsaşym bilen Ece. Gurlaşan. Gomşuýyňyňdy jeren gözelgen jaglydy. Hakyt gözelüňyňdy jeren bilen gurlaşyp durmuş var. Hawa Ece jeren bilen. Men saňa näçe tapşyrdım. Qeydi bilen gurlaşmak bolanok diýmedim. Onu da gözelüň qeydi bilen he. Gözel. Düýneme bile gelýärdiň sen. Ece jeren men kurtsaşyma gomşuýyňydy dagam bile gelerinde. Qeymeş gözel bilen gomşu bolan näme etseň bilem oga. On qeydi da men öýüme gelin bolup gelýärse men göçüp gitmeli bolaryn. Gözel çoňmy men öýüme göçüp geler onu. Men saňa näçe tapar diýdim. Aňa da diýdim. Qeydi men tap berýän diýdim. Hana gülýär daýdan qeydi bar. Ece entek men öýlenmen etmem ýoga, entek agama ýörmeli, men entek okajak Ece. Doğru diýen, şeýdip akylly görüňler tapa. Ýoksam ejen ýöregini ýarýan. Hey, sen aklyňa diýin. Hey, kakan, kanna, damarda, idil kakatda. Hey. Ine sizem häzirlikçe şu ýerde hat-petek işleri bilen meşgullanmaly bolarsyňyz. Şu ýerdemi? Owa, şu ýerde. Anam boldy. Men bu ýerge hat-petek öwrenmek üçin gelemok. Men bu ýerge önümçilik öwrenmek üçin geldim. Gözel gyýyr. Öwrenjegiň önümçilik bolsun. Bakma öwredersiň. Dogrudanam gözel gyýyr. Adyň näme? Men enem atamyň da kanady bar. Baharmy ýa? Baharın gülü mü? Ay oğlan, sen vurlaman beset. Men adım Sehraul. Bu adım var. Menin o sana Sehran gülü ýaýdy. Salam. Gelin tanış olalım. Men adım Lale. Men Sehraul. Behwit. Oljagy beken ha? Yoş. Türküden näme? Sanýarmy? Vay. Seni mi? Ha? Tazile var ya. Ha? Öyle gelecek mi? Vay size varacak. Nasıl bu takacak? Vay berýän soraglaryň näge näýili sen men sorag berip ýykdyň jan oglum. Bir dukanyna aýlanyp berken müň soraga berdiň. Gelinin öýmesini görýärmi? Kellesini näke. O gelin. Hany görýärmi? Çille. Çille derler çille diýip.
Çille değil, öykünmesi. Oysana. Çille de kınan sıran olup kaşara otursun görüyor musun? Ağay, ulak halkadı. O dene kenara altın ulak halkadı. Şu mu? He. Yok. Näme yok? Altın mı o mu? Altın näme? Yok, yasamalı gıydı. Ağay, hayıftırır mı düşüyanın gıydı? He? Yertiden erpe unip, ankamı da asıda toğluğunda turarlar bile näme işiniz var? Öde işini bilen vatanlık bolan okmayın. Çille ki, çille. İçini bir yantada çille, hakiki çille. Bu da hakiki altın alınma geçti. Şimdi mi? Tövbe. Ay borlu gıy, sana da at diyemiz yok. Çille olsun, altın olsun gıy. Ay bol ay şunu, sana da at diyemiz yok. Adamla ne ilgili olup dur gıy? Zat diyemeken üstüne koyuyor. Qara Bähbetjan şeylerek wakalara boldy. Ýöne hemme zat gowlukda tölüme. Haladylar. Opa, näme boldy? Bähbet. Kim aýsugy? Bize tejribeçiligi gelýän haýy bir gyýyp tanaýym men. Haçan geldi? Niren talipler bular? Men nerden bileýin aý, ho, Wepajan. Niren talipler bular? Men nerden bileýin, ho, Wepa. Gerek howsul maňa. Bileýinmi? Men tanamak Wepajan. Şoňa adamı tutmasana. Hali süre öçäýdi gay. Vay şonda da geliniň bäri şoň bölüminden agaýdyň. Düýün başlygyň ýanyna bardym-a. Indi hepdeden başga bölümde işe başlayan. Şeylemi, öyle iň soňunda häsiýetnama bermeleme Bähbetdir. Näme işime ora baka beräýsin? Gowy işlemesem bermäýsin. İşe birçe gowy öwrenjegim bilen. Näme işläp oturdun? Näme üçin iş ýeriňizde däl? Cemal nece? Ona hilmet haňa gelecek bolýamşym, he? Ona hili. Yok, Cemal Sarif ne diyecek bolam? O bu näme Cemal Sarif? Cemal Sarif, hem işe gowy, men targatları uğraşdym. Müşteriler näme için garaş bolýar? 10 ýaşyny boldy diýerler, he? Olar näme üçin maňa jaň diýerler? Gazetede tatamanyňda iş diýerler. Şeyden başlygyny anladyk. Hani işleýär, hani buraya näme bolýar sen maňa, näme bolýar sen maňa? Hazır iş ýerinde de näme işleýär? Näme üçin maňa jaň diýerler müşteriler, he? Cemal bolýarlar, köşeşlerler. Bilip durmasa bular ýaş olanlar. Ay, boşup gitýär. Yok, ýen boşup gitýär. Hayran agaýmalar berip, hangraýy için işler. Ýene oga diýär. Bunu aldım, käsir aldım. Koynukluk mata aldım. Tavuk almandırna. Sen bana, häzir men seni şu jaşyrda oturdoýuny görüp, kıymyllaman oturup alam. Men bunu götürüp tiýana ılgap ýörmäýin. Sen hani şu jaşyrda çık otur. Gelin ha, şu jaşyrda. Ene, oturup alam. Öne gelecek onunu var, bunları var, hemme tatlar korkuyoruz. Tövda merkezinin edin, tövdalarımı korkuyorlar benim. Vay çıktı terey. Hakik ilincik. Yöre vermeli oğlum. Bu olaydı bula. Hani, gelin, dur yer ver. Bu. Vay, özümden uladan yer daha vermeli değil mi kız? O gelinimi gördün da, tağın ettin bu turup yer vereyim. Kıylar, gelin üstünü taklattır. Üstünü taklattır kız. Ben bir telefonumu, hazır. Ağay, şu imonu açıp biliyen mi? O açıp biliyen? Ana, hani, şunu aç hani. Ne şey değmeliler de ne? Ağayız mene täze yürütün ähli zatlar alandırın. Ha täze tövda merkezine giyirdin. Katar edip yüklek kaydı verendirin. Borgay. Bolya vaktım yok men. Bolya. He. O zaman onu aldım dik bas. Hakla var men koşma. Uy,
Çok ettim. Ne edip oturdun sen boşum al. Al ver. Komşuyum oğlu al. Ne emetçe şok idi? Halis ettin ayda. Aydiyana, zanma. Men şonu bir qıyda batmayın dedi. Gözümden. Gözün öňünden yom ýok bolar ýaly delmi şok idi? O näme diýdiň lan? Meni tägesat diýemok. Diýdi agyrdatly. Halis senin bilen ýalbaryp duran soň aýdaýyn dost. Ýok, hem bir hilem görýär. Bilýän meni oýdy. Adam Sehragul, gowjak idi. Ýöne. Näme ýöne? Ýöne oýdyň halaşýany bar. Şoňda ne ettim? Nira göreceğim bilmeyecek geçersin. Cima çarayına bir goğunuza değdi mi? Göğnümle näme işin var? Ondan sen onu nereden bildin? Bir hil yüzüňe Näme yüzüm, näme? bir ahırňyzy getiren ýaly. Onu han olur. Men sana gaharım edýär. Sen haçan bolsaň men göňümdele. Haçan bolsaň aýagy çolaşyp bersin. Näme işleýär? Ýoksa näme işleýär? Ha? İş ýerde bar ýa-ni. Ama iş ýerde bar ýa-ni. Şolada näme işleýär? Geçiren ağa Cima çarayına. Şu keň ýerden bar ýer tapmaýan bolsaň, geç. Hayran galaymallar şu ýaşlar. Hemme zat özüm jogap bermeli. Ne bulamam bir yaştır. Berekeller. Ata, Paoy. şu malum bere tavadan hiç kim cevap verip bilmedi. Bilip bilmedi yani. Neye mi sonra koyalım oğlum? Pencerem ayetine kimin dövünü soradı. Ona tenen bilmedin mi sani? Men bilýän. Ha, yer bakari. Äpişken aynasyny oğulcanyň agtygy döwen bolmak. Ay koy, hene keywan. Hene bir dakika tapayan. Doğrudan tapyandyryny hakaty. Oğul oğulcanyň agtygy eline de pökküzi hakyp biziň äpişkämiziň öňünde duran. Duranna näme? Al çayç. Aw ne bu çayçylar unmay? Ay. Ankamaşdy şu pikirlerden ýaňa. Ankan asarda haw, uzaktuğun bar pikirin oğulcan bolsa. Meňe oğulcan bilen işim ýok. Ýöne, o men bilen iş bar. Kaçan görseň öýümizin töwereginde köwejekläp ýörendir. Gözel çoğumu näme işleýär ha? Gözel çoğumu näme satyn aldyk ha? Gözel çoğumu nereden geldik ha? Gözel çoğumu nereye gidip barýar ha? Biziň adam bilen işimiz bolmaz. Seyletir. Oh. Öýde bolmaz köpelli. Muňa jigilerim begenýär. İşe geçilen dat ýok aja. Esasy işlerim aňyrty. Bäri wagtlaryň oýdurar. Anol täze önümler kabul etseler paýdada geçirmek benim günnýädiň agy. Taslama diýenim näme? Onu entek tamamlamak kaka. Onu entek geçmeli diýenler. Geçir insanlar, geçir. Ün oýlap tapan kap-kaç ýuwjyň bar. Şonu alıp ulunyň gelinlere mara diýip, aýdyp, üýüp, gutar bilen oklar. Hawa. Almanam bir görsünler. Gün vermejeni bilýänler olar. Koy men näme edipmişim gyz gün bermem. Bolmanda da men oğlum şolar ýaljak gowgatla utun işte da men öwünmeli borda. Asıl gözel çoğma öwünäýmez. Uy. Eze men işlenme. Men gideýin işlemedeýin. Oğlum den işlemmen boluver. Ejeňini gözel çoğmaly gurruna başlan bolsa, menden başga adam diňlemez. Yine Feride damarda kanla edil ölüm de. Koy gitsin işini. Gözel gyz. Bir mut ayak çeksene. Maňa gözel gyz diýdimi? Häzir men gözüne görkezip.
Bana gödel oy deydin mi? Men gödel oy mi? Yo gençe men seni satayım o. Men sana gelmece olyamışım ha? Yo men yaş görmeyenim bilyen. Zorlama bana sen yaş görmeyen diye. Katı yaş görmeyen Cemal Tarih'ine men size diyecek olmadım. Men onu oğuy. Hani kim ma? Menen aşağı adam yok sen boylanmacağım bolyan ha? Yok. Day. Kim dayda? Men dayda mı? İni men dayda men de sorulum ben ha? Yani mi sen için ayarlığını mı? Yok. Men size bolsa dava ne hemen gerek diyecek olmadım. İni men bolsa dava ediyen mi ha? Cemal Tarih'imden hiç vakı hiç kasan bolsa dava eden ne versin? Uy, yoksa da. İş bir değil, la oturuyor sana. Hani ol iş, hani men görüm oğa. Hani ne? Sen bolsa dava et, men kellama atya, ana bari ediyen. Cem bol, kusur sana. Otur, sen işin bilen bol. Bol. Allah. Bakın ence, ana barlardan geçen önümlerin sanawy. Hemesi doğru hasaplananlara. Hasabıma doğru olmalı. Bolyan sen buları behmi de tutber. Ola bir gözden geçirdin bolyan. Bolya. Edip buyurum bizim iş yerimiz Tehravu. Bu iş yerler olsa men cevap veren bölümün iş yerleri. Meselecinin olsa arkayın bana tutuklarsan. Vefa, ağırmadı. Bağır ol. Gel bakayım. Yine de sizin işgärlerinin öz yoldaşlığına hormatlı işi. Kapıdan bölüm müdürüm gelenlere meydana. Aydı ver bakayım. Dinleyen. Aho, şonuyla bir üntümü soğusana. Yoksa başka bölüm alıp gidiyen teyze işgärler. Hov bakayım. İş yerin güne tanış. Bağlan rahatlarım ne mi? Vefa var. Uğurtturur da. Esası işlere ödüm bilen. Tecrübesilikte öğrendim. Vefa. İş uğradırsan ya teyze işgärler. Böyle. İşime uğruna olsun. Tehravu. Neme adını? Tehrawu. Meni Vefa. Neme yadımda düştün mü? Öze tanış görmeýäňizde hiç ýadmasak bilemok. Tecrübeçilik döwrüne bile işleýdik mi kaya? Hay yok. Tecrübe geçen wagtyny men yurtda da yok. Sana atmayın. Ne atsan ağa bulav?
Nerede bunlar ey? Asa karlı. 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 Ne atan yok bu? Gel ver. Ne bu bas? Atan yok kapıyı. Karış baş kahırlanma karış başlık karış astır yani. Oh! Hey, kork değil mi? Aç kapıyı. Aç kapıyı. Kahırlanma baş kahırlanma ya. Oh, kar kako. Kar kako. Aç kapıyı kar kako. Başlık. Sekirin başlık. Dong duydu ya. Dur. Boynuma koyayım bas bağlaydım. Bağlaydım. Aslanım yetme. Başlıyor nastasını. Atay, cananım aç. Karlı kako. Atay, canlığın atay diyen sana. Aç kapıyı, aç. Aç diyen o dong. Başlık. Men uluğda tünerin bulmadı. Ay ne ettin ay? Seni saydı öyle. Ay ne misin açmadı? Dur senem saydı. Ben dur senem dur. Bolli bas. Kahırlanma. Oh, karlı kako. Karlı kako. Başlık. Sana sene. Sen sana kovut diyemez. Alo. Ho. Dergöden nasıl diyen sana? Bastıktan ruhsat olmasa açık bolana ilim. Hatım olmalı elinde diye açsak geldi. Bastın ruhsat hatım olmalı. Ay asay canlığın aç diyen kapıyı aç. Dongduktasınlar. Ay ilim dong bis bana bildir turan o ilim o. Bastın özünden hat olmadan men derveden atıp bilem o ilim. Atıp bilem o arkayın. Der tirgel ho ilim. Tirgel. Ay bu ne? Bunu atın o kapıyı. Ben uluğda turuyorum bas. Ne ettin ay? Sen uluğda tut benim ben duşağa oturayım ha. Açay dokan kapıyı. Ben bastım gel. Bas gel aç kapıyı. Ey şu bastın uğradan olmasa da açacak gel. Bastın. Bastın olmasa elinde. Bastın uğradan olmasa açacak gel. Neyine bastık diyen bunu? Atay diyen o atay o. Ya da bana bastık can ettin. Böyle karı bastık gel. Bastık ayla diye. Ha? Bastın ha? Ay liar. Ne diyorsun? Kahırlanma. Alo. Başlık. Selamünaleyküm. Başlık. Şu arabayı derveden anlamış pasakay tek geldiler. Sen ne mi diye canlığın? Ulu okuydu böyle men giyecek içine deyip dağıttı olay. Yani sizden ruhsattın ayol. Sen aç diyen derveden aç son gurrun ver bana. Başlık koyardın mı? Ben ne segelik dedim sana başlık dedim. Başlık. Agit bar gurrun şogollu logit araňy kärdeşlikden hasaňyrak geçikden bolaýmasam ýa maňa aýtmaýan zadyň barmy? Şoňa özümem düşünemek, ol meni gowy berýänlerime öýtgen, ýönün nämedir bir zat saklaýan ýa-da ýa-da kimdir berdiýsene, şeýledir öýtgen kuman. Way meni şo ýa-da düşmenim diýsene şo taklamaň aladas diýsene gowsy. Agit, qara fikriň bir garasynda hükman wepa bolmaly. Hawa jarajan. Idil şu wagda isleseň islemeseň şondan başga barada pikir edip bilemok. Way, men islegime baglymy zatlar. Bastık. Näme? Yo näme ýaňsaň aýladың da.
Hemen dergülen açmadım. Yo, özün açma dedin ha başlık. Kim deydi sana? Sen şey dedin de bana. Ben dedim mi sana? Ha o, açman dedin. Hey, ne açsa vakitler kıyırt, dur sana. Aç dergüleni. Aç. Özümden kattı olmasa açma dedin de. Hey, ben özüm bilem oktunu. Bugün var abi deyin salın yani, bunlar olsan var abi. Hani iş gelir? Bu ne koş diyen? Yo, deyin şu ne başlık bugün? Kimin uzat der dolara? Yo, menar uzat derim, yok başlık. Yo, deyin şunu, deyin salın. Kim deyin sal ya? Yo, işyerler deyin şunu, deyin sal ya başlık. Başlık kakırır mı, başlık kakırır mı? Kakırır mı başlık? Öğümsünü. Dur karı kakı, dur öğümsündür yani. Deyin sal ya, bunu deyin şunu mu? İş şunu ne lan? Deyin şunu. Bunun hemsin ben bilem ok deyin şunu. Ay başlık, men aytacak oldum yani yolla. Ha. Ayttırmaya koymadın da. Ay başlık, akşam sen bana can ettin. Kim? Siz bana can ettiniz. Erti iyiden kapıda dur, iyisi gitmeli. Ben sana can ettim. Oo. Men aytacak, neler aytacak oğlum başlık. Şunu deyin şunu, başlık şunu deyin şunu deyip. Ayttırmaya koymadın da. Neyla, öyle mi? Öyle, bol başlık. Sağ ol başlık. Bol ertiydi. Bol başlık, sağ ol. Sana ben var başlık. Be. Adamlara hayran alay malay. Deyin şunum aylansıp görürler ha. Bir deyin şunu bir çağalan arasında oturup deyin çalarsın ha. Bir tehdin adam aybi. Ha kıy. Be zatlara kene kelmem. Eltip berme hılmatamma. Gör onu. Oğulcan et gerek deyip de seviyede koş. Asır. Ben sana bir zat diyen o sen beren okta. Sen şu zatla hemmetini bilgeçliğine et ya. O ne ayır bilgeçliğine et yani? Ecem can eliye, doğuncuklam eliye et getirdiydi mi? Mani? Sen gecenin 2 gün olmadı mı? Tutuş 2 gün oldu. Her yerinde turma anam şu etin getirdi bilen mi? Koy sana asır. Hazır anamdar dağıdım da yetişiyor. He, senki düşünüklü. Anamdar değilsene. Anamdar da? Bir Ecem canı gelsin. Onun ikimiz oturup düşün, şayet Ecem bile bilecek. Anamdar, internetin üstü bilen tügda edilen dükkan. Kim yerinden turup et getir bilmiyor. Men yerimden turman getir diyen. Görürdün adam. Bolya görürdün geliyor mu? Görürdün geliyor. Görürdün geliyor. Ben anamdar korkudan sana. Anamdar emez. Kap kakır ya. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Gelin girin. Aha. Ene takla. Sağ olasın. Tanrı alkalım. Bana özümem düşünemo. Bir görseňe yüzü açılmançık geçe. Bir görseňem şondan şadiyan adam yok. Ay häzirjek bolubererler. Şunça tanayam kamnitem şoňa özümem düşünemo. Ýetiniň üstüne odun goýup bolanok diýenlerden de. Ýogsa dostlarym bolýar. Ýöne sır bildiren o. Ýüregine onanyp bolanokda. Seni ýürek düş gafaplan soň aýda ýanna. Ay näme? İçini dökürýär adamyň tapmagan saat däl. Asır. He? Doğrudan bakın. İp getirdeydin oturan yerinde. Men deydim anandan oktan. Saklasana şunu asır. Getir. Vay. Gör. Doğrudan ama. Hakiki emin etti yani şimdi. Ene. Ecem'e de bir 5-6 kilo. Cigime de bir 5-6 kilo buyur ayalasın. Yine Ecem, yine Cigim. Bolya buyur olur da gerek mi? Derrot can ediyen, aytyan, basyan gel ya derrot. Bollu. Yor onu, yor. Vay. Aytma medana burrunu yok. Hava başladık. Ay ütkürşük zat yok. Hava yok. La arkayım olaysana. Düğülümüzün dinle kıyıtlar sana aladı deryan zat yok. Böyle sağ ol.
Çağırıpsın mı Gülcan? Cemal çağırayım mı? Cemal çağırayım. Hava. Çağırdım Garlı kaka. Neme de Garlı kaka, bir mesele var da. Ne için dün işe gelmediniz? Dün? Hava. Dün ben gelmedim mi? Gelmedin mi? Geldim değil mi? Yok. Dün gelmedim mi? Yok, Garlı kaka siz dün işte yoktunuz. Bir gel gelen yal bolup durunay. Gelmediniz de. Gelmedim ha? Yok, gelmediniz. Sebebi. Men öz işim katı kovuryan. Kimin geleni gelmediğini men bilyen. Hava, Gülcan doğru aytyan. Cemal çağırayım. Cemal çağırayım. Dün men başlıktan çok havalım. Siz başlıktan? Başlıktan. Başlıktan çok havalan olsanız Garlı kaka men onu bilemeli. Uy, Cemal çağırayım. Başlık bana aydıptı yöne, men sana aytmak yadımdan çıkıptır. Ana. Ana hada. Dine men işleyen, o düşünüklü. O Garlı kaka. Ne için gelmediniz? Biz vara, her täzeyle men yengene bir üýt göşük soğuk alıp berýän. Üýt göşük. Vay, gül üpök mi? Bilmedim. Ya da altın yüzük mü? Bilmedim. Tommak mı? Kıyıngat. Bilmedim. Onu? Süýütlü sığır alıp berdim. Sığır? Hava gelmeyeceğine. Sığır. Hava oldu. Yine şunu aytacak bolýanna. Şeyle mi? Hava ayt. Ona şunu izlendi. Hava. Ama gitgence. Ondan? Ay bu kuturdu boldy. Ha. Ene alıp barsam sığır bir yerde yatır. Yeğen bir yerde yatır. O süt sağıyan gavı bir yerde yatır. Sığır ne için yatır? Ay sığır var ha. O gelince depittir. Gelineceğim sığırı depittir. Sığıram o süt sağıyan gavı depittir. Ay o sağda var ha onun. Ekit şunu gözüm önünden gözüm görmedin ki gelineceğim var ha. Yine bu yüzden sığır alıp kayıp var ha. Çalıştım Gülcan hava. Cemal çağırayım mı? Cemal çağırayım. Ha. Yerine şu an süt yok. O yuvaş sığır alıp var. He. İnni Gülcan onu var ha. Cemal çağırayım. Cemal çağırayım. Hava. Böyle inni o sığır geleceğim depmez. Uy, Garlı kaka siz onu nereden biliyorsunuz? Depmez. Ne için depmez? Depmez. Ne için depmez? Sebebi inni onu özüm sağıyan hava. Oy sana Garlı kaka. Siz sığırım sağıyanım. Tüveleme Garlı kaka. Bolya ola düşünüklü. Sığır alıpsanız şun için gelmeyenseniz ne şu mesele yapılanır ha? Yok. Ne hiç ile bahana olmaz ha? Yok. Ne işe günde gelirsiniz de. Gülcan. Cemal çağırayım. Cemal çağırayım. O da ertiyle cevap veren zaman. Garlı kaka. Şu sizin sığırınız iş olacak oy. Yok, sığır yerine Gülcan. Cemal çağırayım. Cemal çağırayım. Oy Cemalcan, bolya diýsene, sığır bir bereketli canlar. On süýdün aytjak mı, yağını aytjak mı, etini niyecek mi, süzmesini niyecek mi, süzme çalını niyecek mi? Bolya diýsene. Vay aynacan, sen şey diýýäň de, şu gedele doğru urladın ay. Borda Garlı kaka. Onu gidiverin. Boranna, men ýöredim. Aydor, Vefa. Aytma men sana ýagdaý. Sen ondan näme gaty görýän? O näde seni ýadynda saklady? Kırkayak diýen olsa kırkayak wadyr da. Kim sorady senden? Muallimiň diýdimi? Onda kırkayak sora weren olsa kırkayak wadyr. Bolmasa da ortaýda daý otyr. Bar şondan sora. Hawa bar şondan sora. Waalaikum. Daha 40 ayağın neçe ayağı var ka? 40 ayağı. Doğruğunu derim. 40 ayağın neçe ayağının varını bilen okum oğlum. Ana. Bilmeyen olsam ben aytayım köze. 40 ayağı var o 40 değil yönü. Burhan kaka. Ne için on ayağı 40 değil? Dur. 40 değil olsa ne için ona 40
deyip, kırkayak deyip aydiyalar. Bırak atma abi onu kırkayak deyip mi demek, şol kırkayak olmalı. Bolya, düşündüm kaywan, düşündüm. Ay, inim sonda ortanım 40 diyen olsa 40'tır. Solor bir zat ise doğrudur o. 40 belli ayol. Varam, kokoşam, var yansa. Kaywan kelim anım kim yok. Kelim bilýän aýsyn. Digim kandurany 40 ayağına yatayağının bardığını bilesin gelýär. Onda bizädir onu internete gutsa bilen biler yaradına. Salam Tehragul. Salam opa. Tehragul, sana bir teklifim var. Haydi ver. Başlığa da duydurdum oğlum razi. Men şu taslamama kömek edey diyecek bolem. Sen bunu taýin ýala. Bay bu tayin niredir. Entek mun etmeli işler kendinden imkan. Esasda adam hesaplamaları ken. Tenim şoňa gat ýokdy. Bile işlesek. O bolar diyecek bolem. Tehragul, razimi? Oğulşat men sen gözläp görmä, bilýärmi sana bir gowy täzeligim bar. Vay, näme täzelik bar? Gowy täzelikmi? Vay, men diňe gowy täzelik aýdýana. Ona bilýän oýun, näme täzelik aýtar? We pa täze bir önümiň taslamasyny işleýär. O näme taslamasy? Atyrym. Atyrym? Howa, we pa atyr öndürmek üçin täze taslamaň üstünde işleýär. Ola gowy täzelik. Öz ýurdumyzda atyr öndürse gowda. Bilýärmi o taslamany kim bilen işleýär? Kim bilen? O täze gelen gyzara. Dünya bilenmi? Yok, dünyada Sahraul bilen. Sahraul wehinligi o başarak wehinna bilen maqolin ýöne wepaňa aşyk bilen. Oğulşat, bu murgulun isminden aldan atyr öndürmek nähil gowka? Biziň öndüren atyrlamyň isi daştury hoşu ýytyn paýlap. Başlık. Mine hali çekip çıdam oktayındı. Başlık. Ne boldu? Hiç kimin işlef yelen oğa başlık. Dine men şulara gözgülük olmadım. Hiç ili iş giden oğa. Şu men olmadık ortam mara başlık. Şu men olmadık ortam. Şu işte yatacak da başlık. Demin al, sen kovgular. Düşündün? Düşündüm başlık, düşündüm. Vay başlıkcan men şu kaharlık kakak da içecek olyan var. Ay sığır şu. Kim sığır? Yo ben sığır. Kaharlık kakak sığır. Üç günler iş oluyor. Kaharlık kakak sığır vermeden neymiş diye. Yerinde durmaz değil mi? Bedre deydi, onun süt deydi, onun yankı otayda sığır yatır deydi, beyle de ayalım gelinecen yatır deydi, beyle de bedre yatır deydi. Anladım. Başlık, men diyecek olyany, mara başlık. Şu men olmadık orta, mara. Gel. Geçay. Men şolara... Sen ihtiyar gel. Yo, başlıkcan, men neme maňa ruhsat berin. Häzir men şolara hemmet iş yerine bolam. Bilgime yok işçiler. Men häzir baryan başlyk. Men häzir seretçiler, itişme seret häzir hemmet iş yerine bolam. Gayrat. Bolly başlıkcan, bolly.
serhili adam var. Ana, ine kakatı. Şundan alardın. İne şumatadın. Mane. Vay. Yine güzel geldin. Kayğonsu. Näme täze güller dip, näme görýän? Şulardan herdinden bir kişilik sana alıp bereyin diye kakatı. Gözelcan sana kişilik gerek gele. Yarım kişilikten çık gera sana. 3 metrla nasa yalap näme çık 1 metrden çıkıp durka. Vay bolýala gayet. Koy sana gözel. Şu adamın kadanan son pulun nereden gelýänini bilen o. Hani adamın kadanan yele toğurwaylanıp ýörsün. Sana haypım melya qonşucan. Sana haypım melyanlar. Yüreğim var lan qonşu. 3 metr mağa olacak. Sana 1 metrden çık gel abi. Kakatı çağalır çini işleye. Koy soğusunna. Görülmezçilik diye. Ahirem doğray diye noltur. Ay katırmasın diye ne? Armağanlı. Bar ol. Gel. Näme işleýän adam soň? Näme? Opa. Wi, taslamaňyzyň üstünde işläp oturma. Başlyk häzirlikçe şol gaty bir wajyp däldi. Seni Gyssaly şäherdäki kärhanamyda iş taparny bermeliydi. Derrew ugramaly opa. İş taparny? Edilkädirmi? Howa. Özüm gaty gyssa. O nähili işimiz tamamlanıp barýara. Önüm taýin ýenýäle. Asana başly iş bererler. Galanynam näme? Başlyk gelenle özüň ulaşarsın. Alo. Salam Sahragul. Sahragul. Şo taslama kagylaryny behri deltip gaýsana. Behide? Başlyga eltip bersene. O näme üçin opa? Başlygymy çeppe dogry görüp ýetişmedim diýär. Bolýa. Anten bir eltip bir ber. Ýerden işe baram deltäýär. Oui, onsoň flashka elektron görnüşini ýazyp eltmänem ýatdan çykarmarsın da. Bolýa. Bolýa opa. Sağ ol. Ne bolaydı? Öpazan seninle arkayın işler var. Taslama demen ki Sahragul. Ýa gaşa. Başta yüz veren okdy. Domborlup gördü. Inden yer çaşırlanýaly. Dostun urlasaňam ýere sokýa. Ananma şoňa diýe. Öze täsini şoň bolşy. Howa gatçal tütgütde gaşa. Men bir fawarada diýem o. Behrit warada diýen. Sen şoňa inanmasana.
Gel. Ha bas. Ha böyle. Taslama getirdim bas. Men taslaman bilen öň tanıştym. Ha. Öýde gat tähsilatlar tapsyň ay. Bereketler. Sährawlym kömekleşdim ya, ýaşky dip adymy goşaýdyňyzmy? Nemede bas. Wepadana Sährawul köp işden olaýmasa? Ay bolýa. Şonýalak Wepaja. Sen bana ananay dost, ananay. Näme diýjek bolýar? Gönlesene. Gönläýinmi? Gönlü. Sen şunça wagt rahmet gidirip taýýarlan taslamagy Bähwit öz adyna geçip başlyga hödürledi. Men onu bilýän. Bilýän? Sen nerden bilýän? Diýmek. Sen hemme zady bilýän da. Edip, başga nämeni bilmeli? Käbir adamnyň gorkun öňürtüler edenden bilýänsiň ha? Düşünmedim. Näme diýjek bolýar? Sährawul özüni aklamak üçin öňürtüpdir da. Bu kara Sährawul nerden geldi? Näme dost? Bu işler Bähwit'in ýökad eden roýjanmy? Bähwit beýle bir batyrga ýoglanam däldir. Sährawul'un eli bar diýjek bolýam. Ana, özüňin duýan ekeniň ha? Näme? Sährawul'un diňe bir eli de, dilem ma. Ýok. Sährawul o işlerin arasında bot bilmez. Ýok, inanamok. Taslaman daşynda Sährawul'un adama ba? Borana näme? Oň şol iste, eli ýa dili bolmasa. Näme üçin öz adyny goýdurýar? Sebäbi Sährawul şu taslamany maňa işlemäge kömek etdi. Ýok, Wepaja. O saňa däl, Bähwit'e kömek etdi. Bähwit'e. O gyjaga Bähwit'e şu taýýar taslamany öz Bähwit'iň ulanydy. Düşündiňmi da? Men inanamok. Sährawul'un eli bolsam. Dili bolsa diýsene da. Onu geň görme da. Sährawul etçegine edip saňa da duýgulaşdyk eden bolýar. Olan bir oyun Wepajan, oyun. Sen oyunna oturluň da. Men hiç ile oyun oýnamok. Sen oýnamadyň, ýöne seni oýnatdylar. Men seni ýönelge çağırmadym şu giden açyk meýdan. Käte tebigat. Sen özüň kimdiňi, töweregiňdäkileň kimdigini düşündirýär. Galandan özüň bildi. Men kä saňa maslahat. Bu näýli bollay? Edidiň diýenleriniň jany bar ýaly. Hay ýok. Sährawul'un bu işlerde eli bolmaga däl. Hey Bähwit. Sen bu eden işin öz gönlüne bir jaýmyka? Meňe endi halis pikirlerim garşysy. Ondan Bähwit bilen Sährawuly beýle etmek näme gerek bolmaly? Olar şol taslamany gönüllep soradylar. Bererdim de. Başkanlar gel diye öz paraýman näme? Gaza zamanla dolar gel diye. Garly kaka. Näme? Sen nire? Başlyk çağırlar diye. Yok, başlyk çağırmadyr. Arasını bir çay ettim de elinde tutup elimi yudum dişimi yudum gözüm yudum. Bir de arasa, bir de yudum. Günü şu jaga şeýerde etmeli arasaçylyk bir çay etmeli. Stayda. Var olacağım. Cemal Çariyev'ine boşaptır. O nähili boşaptır? Onu bir täze getirip goýdyk ha. Doğru ne diýersin ha bu? Nire gar kaka. Boş ýöne. Bunu şey dedim bile buyurun ha ol. Batmaly. Hadi ana görközde. Ana şu taýda batyr, aýaçyňa bilen batay. Ha şunu mu? Ha bol şap. O yemeği bilen diýen mene kelinde.
Cemal çağırıyor. Oldu mu? Bu arada ben gittim sağ ol. Garlı kaka. Nere? Başlık çağır yara. Meni başlık çağır da. Ulan son kutuyor Gülcan. Cemal çağırıyor buna. Cemal çağırıyor buna. Son kutuyor huşum yok. Kaçandan veriyor. Hem kaçandan veriyor? Yok huşum yok deydiniz de. Yok düşüm diyen olay mı? Yok düş demediniz. Huş deydiniz. Yok düşüm diyenler. Huş. Düş. Huş. Düş. Huş. Düş. Huş. De terhine ya adamlar. Herkile adam malay. Hakiki. Hakiki. Bir terhine bular. Hayran malay valla. Öpa, neyim için sesini çıkaracak gel. Ay mene başla hiç de adam diyecek gel. O taslaman tutuşluğunu öz adına geçirip biyora. Bakıydığım öz gönlüne layık olsa ne ette şey ettin. Başlığı öňrek gorkozalıydım men sana. Men şonda da mişmetik Sahraul. Olunu bekliydin adın dilinden düşürünü. Qatı qovu taslama deyip öv otur. Sen başlığa janatda ayda hemme zady bolşuyaly. Böyle. Men aytjağımı ayttım. Sağ ol. Öpa, dinleýdi meni. Waq. Bardadın sebäpkär özüň diginden habaryň ýok da Sahraul. Bunun köpürak almalı, çağılı. Oy, çağa diyen yalı. Tova! Hanım? Oy, hani? Oy, komşuyum oğlu Muhammed, hani ol çağı? Oy, iyilin çağıtını iyice tırkemediydim sana. Oy, neymi işlep durdum o yerde, gel veri. Komşuyum var, o canlı. Öyle mengilen basmaz. Vay öydeki ne şundan kiçi değil gıyım. He, dur. Şu gerek mi? Al öydeki şundan kiçi mi? Çoğul yağıydın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oğulcanlığa içi yanar. Almalı. Oğulcanlı. O zaman karlı. Oğulcanlarda da karlı yok. Bizde de karlı yok. Bu karlığını alırsın. Ne git borçma. Ece, sen o yeter de ilaçlasın verecek değildin ha? Hiç erik çıkacak değil. Öyde oturacak diyen mi oldu? Ana, Hövda merkeze gelip durar. Ne edersin? Kendin öngürtlen olaysam. Alias gelin. Gözel gelesene na kim alaymar? He? Doğrudan ovudan eken git. Geçen yıl karşımızdan şu ovudan. Gel şunu alalım. Gel. Emmekşiler gelen mihmarlarım beğenir. Oy, gül yarı. Ana andasından bir aylan görüle bağırsana. Ben alacağım andasından neymiş diyanı füyüşün. Oy, Oğulcan. İki tağıttan beri men bu arçağında şuna pırlanıp doğruna. Gül arça var anne. Şu arça geliş yere. Men şunu alacak çoğu. Ben alan arçanın aşık olur durduğu. Vay. Alım amına. Ağit. Men birinci gelin. Şu arçanı var bizim öyümüze uğrut. Can kıydım. Men te arçalarını iyice tatlıya deyip biz birinci senden toğradık gerek. Ondan sonra biz gelip birinci gördük gerek. Dura neneyem alım abıl arçanı. Arça men gerek. Ola sen kimsin? Ona elimenkide. Bu arçamıza satırlı. Ola satırlı. Ana bana satırlı men değil mi? Ha? Online arkalı satırlı. Benim online ötürülen buyurumdur. Birine uğradım bu mu? Akşam ben Oğulcan çayı çağırdı. Sen başlığın havarı bardır o zatlardan. Vah, başlık təzə önümü 3 ol tayarlap görünür söýtdi. Sen näme senem atlaşmadyk, ýa netjek bolýarmy?
Behwidin halis goşuşmayandan habary ýok. Wepan özüne mi diye sen oňaydansyňa? Innem Behwid Wepany bu işlere tutuşlaýyn gatnaşmadyk ýaly etip görkezýär. Öz taýinat däýmişdin? Ýok, 2 volt taýinlanýar etdi. Onsama dogry ýöne öz ähmetiň üçin görüşmegem gerek. Wah, aýtdymla. Önüm ýaňy taýin bolup barýaka diýlene goşulma. Näme diýýär? Hiç adam diýenok. Bar bolýarşy şo bolsa alaýsyn, taslama tutuşlaýyn şoňky diýär. Ýöne inniden soňam ikimiz goşulşmasak, onuň başaran zady bolmaz diýär. Gur maskara bolup galar diýär. Inni näme diýin? Başlyga duýduraýsam kan? Hökman duýdur. Yarın atlara seyretme. Behwidden beyle atlar çıkaroy demoktum. Kimem bolsa bir yerini iberay dedim. Olam näme wepahy wösçöň diýdi. Öz ýanynyň gurnaşdyran bolup beripdir de. Yer bolýar Sähraw. Bu atlar çözer. Jigilem. Arça bedeýäňmi? Hawa. Arçaňa bawadan eken. Tuwelemi? Aýada hat ýatanyňmy? Bekella jigilem. Onda aýada seň soğudyň hökman getirer welin aýadany boş gaýtarma. Boş öwrenýärmi? Hawa. Bekella jigilem. Aýsydan tamamam şudy. Bolýar jigilem. Beden. Behwid. Sen aýtsakladyň ýokmy? Siz ýaklylary bilýäňde baş. Ay yok nim. Edil hemme da bilemok. Şu atlary. Näme üçin eden gaýdan oga sen bana? Menem oturup pikirlendim. Ne düşünürjek bilem oga sana. Bar. İşin bilen bol. Bar baş. Wepa bir minut ayak çeksene. İkaz gurrun var. Soňra gürleşemede bolanokmy? Ay yok. Soňa goýmaly. Men gidip barýan. Gidip barýan? Nire? Ayo hiçlay. Ýöne sen meni dinlemejeň aýtsana. Haýdy ber dinleýän. Sen şu zatlaň ählisi. İş bilen baglydyr ötýän gerek. Başga näme bolsun? Ana görýärmi? Sen üçin apaň sat bu zatlar. Men näçe wagtlar ýüregimde ullakan ýük götürip ber. Ýük? Howa ýük. Ýadyňa düşýärmi? Sen daşar ýurda 6 aýlyk iş tapary bilen gitdiň. Ana şu döwürde biziň işimizde Sähraw peýda boldy. Sähraw? Howa. Sähraw barada başdan ayak. Yalan zatlary aýtdyranym men şowsuz söýgüň dor. Tatlamany bulaşdyrmak näme gerek bolmaz? Aýdýana men düşünmersiň diýip, oňa düşünmek üçin men çeken zatlaryny çekmeli dor. Men üçin siziň ikiňiziň äge jüýge bolup ýöşüňizi görmekden agyr jeda ýok. Şoň üçin hem şeýtdim. İlk taslamaňyzy tamamlaýan şaňa çydarny ötdüm. Senem başga ýerlere işi berlersiň öýtüp baraşdym. Ýöne soňum ikiňiziň bile işe gitmeňiziň mümkinligini gödöňme getiremne şeýdip goýýardym. Şoň üçin hem taslamany bulaşdyranymy mendenem beter sen günäkär. Aha. Men özüňe kömekçi edip Sährawly almadyk bolsaň bu zatlar bolmazdy. Ýok. Sen düzelmeýäň Behwid. Düzelmeýäň. Ýagdaýlara şeýle dost. Innem näme? Bagyşlasam hem bagyşlamasam hem özüň bilýän. Oňa indi tapawdy ýok. Ýöne düşünsem bolýar. Inni günne aşa gawatlaşyp durmaly adamy da ýok. Ha, ýazyňmy? Hawa, ine wagt getirdim. Hasan seni iş öwrenşik. Arlanyma doguýan bilen o. Dogry dämi? Niresinde de döýün? Bilim, munyň işden gitmek barada dämi? Kim seni işden goýberjek gotdy? Mana ne? Şäherde kiçigöň başlyk etmek barda arlany alyp gel. Onu şey diýip ýadaýyn başyk. Allahu, sanagam şey diýip ýadaýyn. Şu atlar ýalňyşyma düşürip eden bilýärsiňmi? Hoş, bagyşlanmaz.
Barbarlayım, bilim ya sol gördü be. Tuğalama zehinin kuyuğun yetir. Nefip bolsa entek öňde etmeli işler katken. Düşündün mü? Bolya başyk. Bolya ýa-da. Sağ olun başyk. Bolya. Bapa, men sizi ýerde görünim ýadyma düşdi. Tewdan merkezinde gördim. Owa. Men sizi gören wadyma tanydym. Şonu gaçyňyz gaçyrdyňyz ýadyňda düşýärmi? Ýöne özüňi tanaýan çaňyr dedim çykarmaýyn diýdim. Hoş geletsin teze yıl, yılgırsın yüzlerine. Hoş geletsin teze yıl, şanslığı var ne zaman, ovadan